Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Hormatly musulman doganlar, musulman doganlarymyz şu hili soraglar kän soraýarlar. İşleýän yerimde namaz kılmaga, cuma namaza gitmäge ruhsat bermeseler näme etmeli? Okuwda universitetde namaza ruhsat bermeseler näme etmeli? Harby gullukda namaza ruhsat bermeseler näme etmeli? Şu hili soraglary musulman doganlarymyz kän soraýarlar. Musulman doganlar hakyky musulman kişi üçin hiç bir iş namazdan öňde bolup bilmeýär. Hatta Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de musulmanlara söwüş wagtynda namaz kılmagy buýrýar. Gözüne getirin musulman doganlar bir tarapda düşman, senin janyň, musulmanlaryň, halkyň jany howp astynda, her tarapda düşman sana hüjüm edip seni ýok etjek bolupdyr, öldürjek bolupdyr. Şonda da musulmanlara Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de iki bölek bolup namaz kılmaklygy, bir toporyň namazyny kılýança beýlek toporyň gorugda durmaklygyny, soň ol kılıp bolandan soňra ikinji toporyň gorugda bolanan kılıp birinji toporyň gorugda bolmaklygyny Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de bize buýrýar musulman doganlar. Fıkıh kitaplarymyzda buna salatul havf, gorku namazı diýilýär. Bu gorku namazyň nähili kılmalylygyny fıkıh kitaplarymyzda jikmejik düşündirilýär. Diýmek, eger bir işte sana namaz kılmaga, cuma namaza gitmäge ruhsat bermeseler, ol işte işlemeli däldir. Namazyny terk edip işleýän ol işiňden sana haýram gelmez, bereketem gelmez. Her näçe gowy mümkinçilikli iş bolsa da, aýlygy we şertleri gowy bolsun tapawudy ýok. Eger namaz kılmaga ruhsat berilmese, ol işte işlemeli däldir. Hakyky musulmanyň düşünjesinde işmi ýa-da namazmy diýen sorag asla bolmaly däl. Hakyky musulmanyň düşünjesinde namaz hemişe birinji ýerde durmalydyr. Eger okuwda, universitetde, harby gullukda namaza ruhsat bermeýän kişiler bar bolsa, jogapkärler bilen gurlaşmaly, namaza mümkinçilik döretmekler üçin haýyş we talap bilen ýüzlenmelidir. Belli kökümde musulman doganlar şunam aýdyp geçeliň, bir musulman ýurtda, okuwda, universitetde, edaralarda, harby gullukda musulmanlaryň namaz kılmagy üçin namaz jaýlar we başga da mümkinçilikler hökman bolmalydyr. Erkeklere cuma namazy farzdyr, cuma gitmek üçin mümkinçilikler bolmalydyr. Bir musulman ýurtda namaz kıljaklar üçin şu mümkinçilikleriň bolmazlygy edaralarda, harby gullukda, okuwdur, universitetlerde namaz jaýlarynyň bolmazlygy aňruja aýypdyr, ýüzgaralykdyr musulman doganlar. Hatta musulman doganlar şuň köwünde Ýewropaň, Amerikaň bir näçe okuwlaryna, edaralaryna, universitetlerine musulmanlaryň namaz kılmagy üçin okuwda işte wagty cuma namaza gitmekler üçin mümkinçilikler döredilipdir. Ýa-da zenanlaryň hijaply okuwa universitete gitmeklerine hiç ýyly mesele ýok. Musulman däl, kapyr ýurt bolsa da şolar şu mümkinçilikler döredipdirler musulmanlar üçin. Asly kökü musulman bolan ýurtlarda bu mümkinçiligiň bolmazlygy gaty ýüzgaralykdyr we uly aýypdyr. Ol mümkinçilikler döretmeýänler üçin peslikdir. Başga bir bellik musulman doganlar okuwda, işte namaz kılýanlara degişli nesihat we ýatlatma. Eger sana okayan we işleýän ýerinde şu mümkinçilikler döredilen bolsa, senin namaza gidende gereginden artyk wagt harjamagyň dogry däldir. Mysal üçin bir şirketde işleýän diýeli, sana namaza, cuma namaza ruhsat berilipdir. Senem namaza gitjek, cuma namaza gitjek diýip gereginden artyk wagt sarf edýän bolsaň, o da kul hakydyr musulman doganlar. Şoňa da üns bermelidir. We namazyň ähmiýeti we derejesiniň beýikligi barada her bir musulman kişi şunu bilmelidir. Allah Teala ähli buyruklaryny Cebrail perişten aleyhisselamın usulen Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme yerde buyurdu. Yani ünsür musulman doganlar. Emma namaza gezek gelenne Allah Teala Isra ve Miraç gecesinde 7 kat asmanın üstünde Cebrailsiz Allah Teala'nın hut özü Peygamberimize sallallahu aleyhi ve selleme namazı farz etti. Ve namaz ilk buyurularını 50 vaktına buyuruldu. Sonra musulmanlara ağır gelmesin deyip 5 vaktına farz edildi. Musulmanlar üçin namaz hemişe birinji ýerde durmalydyr musulman doganlar. Allah Teala bizi, neslimizi, halkymyzy haqqy bilen namaz kılanlardan etsin. Bi namazlardan bolmakdan Allah Teala bizi, neslimizi, halkymyzy gorasyn. Elhamdülillahi rabbil alamin.